Häzirki günlerde geçirilen ýarşylar üstünlüklere beslenýär. Türkmenistan ykdysadyýet toplumynyň işgärleriniň arasynda geçirilen ýarş gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Türkmenistan dartlary baş döwlet gurulunyň guramagyna geçirilen ýarş ykdysadyýet toplum 2025 kubok diýilip atlandyrly. Bu şäheriniň maksady berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýöreliglerini giňden ornaşdyrmakdan, beden terbiýany we sporty wagt etmekden hemde ösdürmekden, tagyly goraş we sport bagytda halkara hyzmatdaşlygy pogtalandyrmakdan ibaratdyr. Türkmen Oğuzculuk Üniversitetine geçirilen sport bäýatleşikleri ruhy bilentligi wetlendi. Ýerderli geçirilen ýarşlar üstünlük bagytda öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Bu ýagdaý türgelleriň arasyndaky duşuklarda aýdyn görmek boldy. Üniversitetde ýokary guramaçylykda geçirilen ýarşlar türgeller üçin öz borçly taýýarlyga öwrilýär. Dürli ugurlar boýunça bäýatleşik özüne jemlän ýarşlar magtumulatnaky Türkmen Döwlet Üniversitetine, Murat Garryf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine, Türkmen Döwleti Maliýe, Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalary, Türkmen Döwlet Beden we Sport, Oğuzculuk, Telekommunikasiýalar we Informatika institutlaryna hem geçirildi. Ýerderli geçirilen ýarşlar bu ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň ustadlygynyň artmagyna mümkinçilik berýär. Oýlar hünärmellere türgelleriň ukyp başarnyklaryny öwrenmäge giň mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý üstünlikleriň gazanylmagy bilen berk baglanşyklydyr. Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutunyň talibi ýeňil atletika boýunça tamamlanan ýarşda ýeňji boldy. Türkmenistanyň Beden we Sport baradaky döwlet komitetiniň paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport Mektebine düzüdo boýunça geçirilen ýarş ören gyzykly boldy. Türgeller sport mektebiniň birinjili ugruna bäýatleşdiler. Her bir tutuluşyň çekileşli bolmagy türgelleriň bu ýaşa ýokary taýýarlykly gelendigini görkezdi. Paýtagtymyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaş mektebi bilen bilelikde geçirilen ýarş gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Ýarş türgelleriň kämilleşmegine ýardym edýär. Çekileşli sport bäýatleşigi tejribe toplamak bagytda hem ähmiýetlidir. Ustadlygy artdyrmakda öz borçly mektebe öwrilen ýarşda esasy wezipä ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarş geljekki üstünlikleriň ödendir. Aşgabat şäheriniň Beden we Sport baradaky baş müdirliginiň guramagynaky ýarşlara çekileşli häsiýet mahsus boldy. Sport bäýatleşiklerine ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn bellerlikdir. Çünki bu ýagdaý halkara ýarşlaryna üstünligi üpjün eder.